Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Musulman doğanlarımız pirler barada hayiş ettiler ve soradılar. Halkımızın içinde pirler barada käbir inançlar ba. Şol doğrumu, doğrusu näme, ýalňyşy näme? Şo barada açıklasanız, düşünürseňiz diýip hayiş ettiler. Käbir adamlarda musulman doğanlar şeýle inanç ba. Bizim halkymyzyň içinde her zadyň öz piri ba. Şol meselede şondan kömek soramaly, şonuň ýoluny ýykylmaly. Ya da şol işte üstünlük isleseň şonuň ýoluny aýdylanjanyny aýtmaly diýen inanç ba. Ve her zadyň öz piri bar diýerler. Mysal üçin Aýşan Allahyň rahmet etsin ojaryň piri. Berkut baba ýagşy ýagmyryňky, Weis baba duýanky, gaýtarmyşata bela beteriňki, Dawud peýgamber aleyhissalam demirinki, Züleyha aşyklaryňky, İdris baba geýimgejimiňki, Musa peýgamber aleyhissalam goýnunky, Nuh peýgamber aleyhissalam agaşdyrgaminki, Parawi we çagasy boljagyňky, Pelwan ata towgunky, o Sarsgyn baba dişagryňky, Yelkillik baba ogurlaryňky, Imam Magzam Sewdanki, İsmail Goja Noýwadyr Mäşinki, Aydyn sazyň piri, Aşyk Aydyn pir diýip näme? Kän bolar. Hemmesini sanasaň gaty kän. Şuňa meňzeş belli bir mesele bilen ýaşap geçen peýgamberleri baglanşdyryp goýupdyrlar, ýa-da ýaşap geçen alimler ýa-da ýagşy zady takwa adamlary belli bir mesele bilen baglanşdyryp şol piri diýip näme? Şuňa meňzeş bir türi plan zadyň piri diýip näme sanagylar ýaýla diýerler. Ve haýsy pir näme bilen baglanşykly bolsa, şol meselede şondan kömek dilep, şonuň ýoluny aýdylanjanyny aýdýarlar we şolary kömege çagyrýarlar. Mysal üçin bela beteriň piri gaýtarmyşata diýerler we başyna bela gelse gaýtarmyşata gora weri diýerler ýa-da gelmäkä gaýtarmyşata gora wersin diýerler. Ya da göze ulyasy ba, gözüň piri diýerler, plan piri diýär, göze ulyasy diýär. Gözüne bir zat boljak bolsa ýa keseljek bolsa ýa gözüne bir howpun geljegini bilse, göze ulyasy gora wer, göze ulyasy özüň ýetişe wer diýip näme? Şoňa ýalbarýar. Ya çagasy boljaň piri Parawi diýip çagasy bolmasa, Parawi gidip şol ýerden çaga dilep, çaga dileýärler. Ya da mysal üçin Dawud peýgamber aleyhissalam demirin piri diýip maşina alsa Dawud peýgamberiň ýoluna diýip aleyhissalam näme aýdylanjanyny edýär, janyny gurban edýär. We galan pirlerim şuňa meňzeş musulman doganlar. Şu görnüşdäki inançlaryň musulman doganlar plan zadyň piri plan zat, we şol meselede şonuň kömek islemeli ýa şoňa ýalbarmaly, şoňa kömege çagyrmaly, şoň ýoluny ýykylmaly. Şoň ýoluna aýdylanjanyny aýtmaly diýip biziň aramyzda pirler baradaky şu görnüşde ýaýradylan inanç musulman doganlar İslam dini bilen zerre ýaly baglanşygy ýok. İslamlyk dünýäň niresinde bolsa bolsun, İslami ähli sünnet aqidasyna görä, Kur'an we sünnete görä, dört mezhebe görä dogry öwrenen aqidasy dürs her bir din okan adam şunu tasdik eder. İslam dini bilen zerre ýaly baglanşygy ýok. Dogry İslam ýa-ni peýgamberleň adyny ullanypdyrlar, alimleň adyny ullanypdyrlar, ýagşy zadylaň adyny ullanypdyrlar, ol dogry. Ol kişilerde gurrun ýok. Emma şol kişileriň adyny ullanyp plan zadyň piri diýip ondan soň edilýän işler ýalňyş zat musulman doganlar. Hatta düýünden İslama ters zat. Düýünden İslam aqidasyna ters zatlar edilýär. Şu pir plan zadyň piri diýip näme şuňa meňzeş zatlar bilen. Dersiň dowamında mysal üçin mysalyny aýdyp agzap geçersiz bolan her birini mysal ber. Ve şeytanyň azyran jahil adamlar musulman doganlar şol ýagşy adamlaryň adyny ullanyp peýgamberleriň takwa salih alim kişileriň atlaryny ullanyp insanlary ýalňyş inanja we ýalňyş düşünje düşürüp durlar.
Ve bu inançlar musulman doğanlar plan zadın piri deyip düzülen inanç kadim Greklerin köp hudaylı batıl inançlarına menzeş inançtır. Misal üçün kadim Greklerde her zadın öz tanrısı var. Sevuşum tanrısı, dengizin tanrısı, söygüyün tanrısı, aşıkların tanrısı, oğurluğun tanrısı, demirin tanrısı, çoponların tanrısı ve şuna benzeş bir sürü olan batıl, küfür ve şirk inançlarına göre şu hilname inançlar var. Önkülerine şeyle boluptur, şu atkılarına bar mı yok mu onu bilemiz yok. Kadim Greklerden şeyle boluptur. Ve her tanrının olanın inancına göre öz heykeli ve suratı var. Allah saklasın. Üns verseniz yine de näme bir adamları hudaylaştırıpdırlar, ilahlaştırıpdırlar, şolary öňe çykarypdyrlar. Adam sypatyndaki kişileri. Ya bolup geçen, ya bolmadyk, ya hayali bir kişiler, emma näme ýene adam sypatynda birilerini öňe çykarypdyrlar. Yine de şoňa meňzeş inanç musulman doganlar pravoslav hristiýanlarda ba. Pravoslav hristiýanlaryna ikona inancı ba. Ikona näme? Öz inançlaryna göre ýaşap geçen weli ýa-da başka aýtsak pir olan inancına göre bizim dilimizden aýtsak olaryň öz inancına göre weli olar svetoy diýär orslar mysal üçin mukaddes adam diýerler. Şo hili ýaşap geçen adamlaryň suratyny çekipdirler we näme? Şoňa ikona diýerler. We her zadyň öz piri welisi ikonasy bar. We haýsy mesele gerek bolsa şol meselede şondan ýardam dileýärler. Şoňa çokunýarlar. Ýa-ni bereketin çağası bolmaýanyň bollugyň we şoňa meňzeş bir sürü näme ikonalar bar. Orsça bilýänleriňiz özüňizde näme gözläp gyzyklanyp bilersiňiz. Biziň aramyzdaky musulman doganlar pirler baradaky inanç ne şulara meňzeş inançlar. Diňe näme atlaryny musulmanlaryň içinde bilinýän we fiilenilýän adamlaryň atlaryny baglanşdyryp goýupdyrlar. Kadim Greklerde plan zadyň tanrysy diýipdirler. Bolmadan musulmanyň içine gelip bu görnüşde plan zadyň tanrysy diýjek gumanysy ýok. Hiç kim ona inanmaýar. Näme etmeli bir jahil musulmanyň inanaýjak zady bilen baglanşdyryp goýmaly ol hem näme? Plan zadyň piri, plan peýgamber ýa bolmasa bir alymy adyny tutup plan zadyň sowdan piri Ebu Hanife o plan zadyň piri Aýşan diýip näme musulmanlaryň içine tanalýan we fiilenýän adamlaryň ady bilen näme baglanşdyryp goýupdyrlar. Ýa-ni diýişim kafirler peýgamber, kafirler alim kişiler, kafirler takwa tanalýan, bilinýän kişiler, Aýşan ýalakka, ýa-ni Ebu Hanife rahmetullahi aleyhi ýalakka. Kafirler bolsa näbelli kişiler, plan zadyň piri diýerler, näbelli asla beýle bir adamyň bolanlygy belli däl. Mysal üçin ogurlygyň piri. Ogurlygyň piri diýip, ýani akyl bar adam bunu kabul etmeýär. Ogurlyk haram zat. Asly şeýle bir adamyň bolup bolmanlygy belli däl. Ýöne bir diýip goýberipdir, halkym näme? Alyp götüripdir. Ve musulman doganlar bir bada şu gowy adamlaryň ady bilen baglanşdyryp aýdylýar, şuňa meňzeşlatlar. Peýgamberleriň ady bilen, ewliýa takwa adamlaryň ady bilen baglanşdyryp aýdylýar, bolan insanyň kellesine erwetlik gelmeýär bir bada. Dogrum diýip kabul edýär köp kişi. Emma üns versek Kur'an we sahih hadisler İslam akidesi esasyny seretsek bu inançlaryň musulman doganlar ýalňyşdygy gaty äşhar we açyk. Hatda biraz sagdyn düşünsek, sagdyn pikirlensek, kafirlerini akyl hem kabul etmeýär. Indi musulman doganlar Adam ýeke misalyny berip düşünürsek, birinji bilen bilmeli zadymyz şuny, uly kiçi musulman, aýalymyz, erkegimiz, ýaşymyz, garrymyz gowy bilmeli we aňmyza ýerleşdirmeli. Musulman kişinin inancı, musulman kişi bir zada doğru diýip inanýan bolsa, musulman kişi doğru diýip bir amal sogap diýip bir amal edýän bolsa, ibadet diýip bir amal edýän bolsa, dinne şu bar diýip bir amal edýän bolsa, musulman kişi bir zada doğru diýip inanýan bolsa, şol inanç ýa-da şol amal, ibadet hukmany suratda Kur'an we sahih hadislere esaslanmaly. Selef-i salihine sahabalardan gelen ilyma esaslanmaly.
Aytala aýdýan musulman doganlar gaçyn möhüm mesele. Hemme şunu bilmeli, aňymyza, beýnimize ýazmaly şunu. Musulman adam bir zady dogry diýip inanýan bolsa, musulman adam dogry diýip bir amala inanýan bolsa, dogry diýip bir amal edýän bolsa, şol inanç, şol amal hükmany suratda Kur'an-ı Kerim'e we sahih hadislere, sahabalara, selef-i salihinden gelen ilma esaslanmaly, delili bolmaly, subutnamasy bolmaly. Eger dogry din gerek bolsa, dine şey diýip ýapyşmaly, delil esasynda. Dogry inanç gerek bolsa, dogry inancıň delili bolmaly. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sahih hadisinde diýär, İmam Malik Muwatta'synda gelýär we başga hadis kitaplarda da gelýär. Diýär Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem: "Teraktu fikum emrayn lan tadillu ba'dahuma kitaballahi azza ve cel ve sünnet nebiyhi sallallahu aleyhi ve sellem." Men size iki zat koyup gidýärim diýär Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Şolara eýerseňiz hiç haçan adaşmarsyňyz diýär. Allah'ın kitabı ve meniň sünnetim diýär. Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim ve Peygamberimizin sünneti, sahih hadisleri eden aýdan zatlar we näme ikrar eden zatlar. Ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Davud, Tirmizi'de, İbn Mace'de gelen hadisinde diýär: "Teftariku ummeti ala 73 millah, kulluhum fi'n-nar illa milleten wahide." قالوا ومن هي يا رسول الله؟ قال ما أنا عليه وأصحابي ما أنا عليه وأصحابي. Diye Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ümmetim 73 tane bid'at tapara bölünjektir. Ümmetim 73 tane bid'at doğru yoldan adaşan toparları bölünjektir. Birinden başka ahlisi ottudur. Şonu sahabeler soraýarlar: "Ya Resulallah, ol halas boljak topar kimler?" diýende meniň we sahabalarymyň ýolundan gidenler diýe. Men we sahabalarymyň ýolundan ýörenler diýe. Diýmek musulman doganlar, zenan erkek, uly kiçi tapawudy ýok. Her musulman bir inanca dogry diýip inanjak bolsa, ýa-da bir işe dogry diýip amal etjek bolsa, hukman suratda Kur'an we sahih hadislerden, sahabalardan delili subutnamasy bolmaly. Ondan bärde toslama gep gurrunlar bilen, toslama hadisler bilen, hekayedir rivayetler bilen, ay könadan aýdylýan gepde diýip mışmışlar bilen din bolmaýar. Indi musulman doganlar, Kur'an we sahih hadislere barsak, her zadyň öz piri we şol işlerde şondan kömek dilemeli, onun ýoluna aýdylanjany aýtmaly diýip delil subutnama ýok. Kur'an we sahih hadislerde musulman doganlar bize başga zat öwredilýär. Emma käbir kişiler Kur'an we sahih hadisleriň tersine gidip ýör we tersine gidip ýörerliginden bihabar. Kur'an-ı Kerim'de ve sahih hadislerde musulman doganlar bize berk ve gaýta öwredilen, tawşyrylan zat hayır ve şer Allah Teala'nın elinde. Allah Teala'nın ruhsaty bolmasa çöp başa gymyllamaz diýilýär türkmençilikde. Bir iş etjek bolsaň Allah Teala'ny ýatlap, Allah Teala'dan ýardam dilep, Allah Teala'nın ady bilen başlamaly. Musulman her ýagdaýda Allah Teala bil baglap, Allah Teala sygynyp gezmeli. Kur'an-ı Kerim ve sahih hadislerde bize musulman doganlar şular öwredilýär, şu bize berk tawşyrylýar. Ve ahli peygamberler insanlara ilki bilen şunu öwredipdirler, insanlaryň aňyna şunu guýmak üçin görüşipdirler. Her bir zat Allah'ın elinde, her bir zatda Allah bil baglanylýar, her bir zatda Allah'dan ýardam dilenilýär. Ene musulman doganlar, Kur'an we sünnetin bize tawşyrýany şul. Emma pirlen adyny ullanyp biziň aramyzda yerleşdirilen inançda näme ba? Allah'dan gaýrysyny çağırmak we pire sığınmak we piriň ýoluna ýykylmak we piriň adyna, piriň ýoluna diýip aýdylanjanyny aýtmak we hemmesi Kur'an we sünnetde aýdylanyň tersi. Ve gynanlar ýani ýeri köp kişi şu tersliginden hem habary ýok, dogry hadisler. İmam Ahmed'in Musnedinde Ebu Hureyre radiyallahu anhu'dan haber berilen hadisinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýär: "Kullu kelamin أو أمر ذي بال لا يفتح بذكر الله عز وجل فهو أبتر أو قال أقطع."
diye Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah Teala yaratlanmadan başlanan her söz, her iş bereketsizdir, neticesizdir diye. Allah Teala'nın kelamı Kur'an-ı Kerim Bismillahirrahmanirrahim'den başlaya. Musulman her işini musulmanlığının başlanana Allah Teala'nın adı bilen dua dilek edip Allah Teala'dan yardım dilep başlamalı. Emma kafir kişiler näme diye bir işe başlayacak olsa ya pirim yetişeweri. Görýän? Kur'an näme diýipdir, hadis näme diýipdir, İslam bize näme öwredi diye her işte Allah'ın adı bilen başlamaly, Allah'dan yardım dilemeli diýip öwredilipdir. Emma bärden bir çıkıp ya pirim medet diye. Ya olmasa musulman doğanlar Kur'an ve sahih hadislerde bize ehli zadın Allah Teala'nın eline di haber berilýär. Misal üçin Kur'an-ı Kerim'de Yunus suresinin 107. ayetinde Allah Teala diýär: "Ve iyyamsaskallahu bizurrin fela kashife lehu illa huwa ve iyuridka bi hayrin fela radda li fadli." Allah Teala'nın katından sana ziyan gelse, senden ol ziyani Allah Teala'dan başka ayırıp bilecek yoktur diye. Eğer Allah Teala sana bir hayır peyda nasip eden bolsa, onu hem senden soğup bilecek yoktur diye. Yani Kur'an bize ne mana öwredi diye. Eğer Allah Teala sana bir zat erwetlik takdir eden bolsa, yine ol erwetlik senden soğup bilecek, gorap bilecek, qaytarıp bilecek Allah'dan başkası däl. Eğer Allah Teala sana bir hayır gelmelik takdir eden bolsa, onun öňünde durup näme senden ol hayry alyp galyp bilecek yok. Allah sana takdir eden bolsa yok. Manşol sana geler diye. Emma bizde näme edilýär? Hey qaytarmış atajan yetişewer gorawary. Qaytarmış atan sen goranok. Qaytarmış ata eger ýaşap geçen bolsa salih insan bolsa Allah rahmet etsin. Gurrun onda däl, oň şahsiýetinde däl. Gurrun şoň adyny ullanyp düzülen ýalňyş inançda. Allah goraýar. Plan goranok, plan peygamber goranok. Seni meni yaradan Allah Teala, rızkımız beren Allah Teala. Bizim her demimiz, her yürek uruşumuz Allah Teala'nın elinde. Her ýagdaýda Allah sığınmaly. Näme üçin nädip dilimiz öwrülmeli bizim plan gaýtarmış atajan plan pir ýetişewer diýip. Ya olmasa musulman doğanlar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Tirmizi'de gelen İbn Abbas radıyallahu anh'tan haber verilen hadisinde diýär: "İza sa'alta fas'alillah ve iza ista'anta fasta'in billah." Eger dilejek bolsaň Allah'dan dile, eger sığınjak bolsaň Allah sığınýa Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Biz näme diýär? Pire sığınýa, pirden yardım dile, yetişýä pirim diýär. Medet ya pirim diye. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem näme diýipdir? Biz näme diýipdir? Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala Neml suresinin 62. ayetinde diýär: "Emme yujibul muztarra iza da'ahu ve yakşifus su'a ve yec'alukum hulafa'al ard a ilahum ma'allah qalilan ma tezekkerun." Kıyın ýagdaýda galan kişi yalbaryp doga dilek edenne, dilegini kabul eden ve ondan ol kıyınçılık ayıryan ve sizi yeryüzünde halifeler edip koyan kim diye Allah Teala. Yani insana oylanıp Allah Teala soraya. Bizim başımıza bir bela gelenne, bizden ol belanı ayıryan ve bizim doğa-dilerimizi kabul ediyen kim? Eğer Müslüman olsan Allah diýmeli. Onu Allah olsa ne için plan kesip ona yalvarmalı? Qaytarmış olsa qaytarawer diýmeli. Allah gaytarya, Allah goraya. Allah Teala diýär, Allah'tan gaýry ilah barmy? Hem sen Allah'tan gaýry yalvarmaly, Allah'tan gaýry çağırmaly. Allah'tan gaýry sığınyrlan barmy näme? Allah'tan gaýry çağırylýan barmy? Allah'ın elinde bolan zatları Allah'tan gaýry berip biljek barmy? Qalilan ma tezekkerun ya Allah Teala. Sizi qat'at ufrat alýanyz diýär. Ya olmasa musulman doğanlar çağa bağış etmek Allah Teala'nın elinde. Kur'an-ı Kerim'de Şura suresinin 49. 50. ayetlerine Allah Teala diýär: "Lillahi mulkus semawati vel ard, yahluku ma yasha, yahbu limen yasha'u inatha ve yahbu limen yasha'u az-zukur, aw yuzawwijuhum zukrana ve inasa ve yec'alu men yasha'u aqima innehu alimun qadir." Göklerin ve yerin mülkü Allah Teala'nındır diýär. Ol islanini yaradýar. Islanini gyýyz çağalar bagş edýär. Islanini erkek çağalar bagş edýär. Islanini erkek we gyýyz çağalar bilelikde berýär. Islanini önelgesiz goýýar.
Ol ehli zady bil uci, ehli zady kadirdir diye. Şol ayeti eşdiýän musulman ondan soňra nädip gidip para uýudan çaga dilecek. Çagan berýän Allah, ogul berýän Allah, gyz berýän Allah, ekiz berýän Allah Taala. Bermän önülügi size dik goýanam Allah Taala. Nädip dilim ögürliýär gidip para uýuwa gidip ýykylyp oglallym, gyz allym diýmäge. İmanyň nirde sen? Allah'ın şol ayetine imanın ýokmy näme sen? Allah Taala men berýän, men alýan islesem önülügi goýan näwe her birine de haýr we berse de bermese de. Ondan soňra musulmanyň dile gurulmaly. Plan pirin ýoluna ýykylyp, plan gabra ýykylyp çağallym diýip. Diýmek musulman dogonlar her işte Allah Taala bil baglamaly. Allah Taala sığınmaly, Allah Taaladan goruk pena dilemeli musulman dogonlar. O şu ýerine bek bellen musulman dogonlar Allah Taala'ň elinde bolan zady Allah Taala'dan başgasyndan dilemek bolmaýar. Ol öz araňda biri-biriniň güýjüniň ýetýän zadyna elbetde insan biriginden ýardam soramaly. Gurrun onda däl. Gurrun näme üstünde? Allah Taala'ň elinde bolan zady Allah'dan gaýrysyndan dilemek bolmaýar. Egerde bir kişi Allah Taala'ň elinde bolan zady gidip mahlukdan dilese Allah'a şirk goşdygy bolýar. Rızk Allah'ın elinde. Allah'dan gaýry bize rızk berip biljek ýok. Çağı hem bir rızk. Çağı Allah Taala'ň elinde. Çağı bagşetmek Allah Taala'ň elinde. Gidip onu mahlukatdan dilep bolmaýar musulman dogonlar. Ol diňe Allah Taala'dan dilemeli. Egerde bir kişi gidip Allah Taala'ň elindäki zady, Allah Taala'ň elinde bolan zady gidip mahlukdan dilese şonu Allah Taala şerk goşdygy bolýar. O şerk goşan kişi eger toba etmän şu dünýäden gitse, şol kişi cennet haram. Allah Taala hergiz bagşlamar näme şirk goşup öleni. Şirk goşup toba etmän öleni bagşlamar näme. Kur'an-ı Kerim'de Nisa surasının 48. ayetinde Allah Taala diýär: "İnnallaha la yaghfiru en yushraka bihi ve yaghfiru ma dun zalika limen yasha." Allah Taala özüne şerk goşulmagyny hiç haçan bagşlamaz, ondan galanyny islanyna bagşlar diýär. Ýerde Kur'an-ı Kerim'de Maide surasının 72. ayetinde Allah Taala şirk getirenlere cenneti haram edenliğini haber berýär. Allah Taala diýär: "İnnehu men yushrik billah faqad harramallahu aleyhi'l cennete ve ma'wahu'n nar ve ma liz-zalimin min ansar." Kim Allah Taala şerk goşsa, Allah Taala ona cenneti haram edenler ve onun yeri cehennemdir, zalimlere kömek etjek ýokdur diýär. İman bar adam şu zatlary eşitip gorkmaly. Hem medat Allah Taala'ň elinde Türkmen ağa diye çok başga ýymlamaz Allah Taala'ň ruhsaty bolmasa diye ondan soň gidip näme kabra ýykylyp plan zadyň piri wa diýip oňa ýalwaryp onu çagyryp musulman dogonlar imanymyzy alýan zat şul. İmanymyzy boşa çykarýan zat. Käbir dogonlar diye bu zatlaryň asly bolmasa bu hil zatlar nirden çykýar diye. Musulman dogonlar, musulmanlaryň arasynda bar bolan delilsiz gurrumlar diňe bundan ibaret däl. Biz arasynda derslerimizin arasynda wagtymyzyň bolandan, mümkinçiligiň bolandan bu bidgatlar, bu ýalňyş zatlar düşünürip gelýär. Kän zatpa? Delilsiz, subut namasyz, ýöne mışmışlar bilen Peýgamber diýdi diýip diýmedik zadyny diýdirip Kur'anna ba diýip ýok zady aýdyp kän zatlar bar musulman dogonlar. Diňe bular da bu hil musulman dogonlar ýalňyş inançlary musulmanlaryň arasynda bidgatçy mollalar ýaýradýar, jahil mollalar ýaýradýar. Adam sıfatly şeytanlar bar, şolar ýaýradýar. Adam sıfatly şeytanlar bar, şolar ýaýradýar. Musulmanlaryň üçin agdalyk oklamak üçin, musulmanlary bir-birine düşman etmek üçin, musulmanlary bidgata we şirke düşürmek üçin ine şu hil adamlar ýaýradýarlar şu zatlary. Bu hil adamlar musulman dogonlar öňem bolupdyr, häzirem ba bundan soňam bolar. Diniň ady bilen, Allah Taala'ň ady bilen, peýgamberleriň ady bilen, gowy adamlaryň ady bilen, öwliýalaryň, pirleriň ady bilen näme ýalňyş zatlar ýaýradýarlar. Ine musulman dogonlar bu zatlary şu hil adamlar ortaga çykarýar. Mysal üçin plan zat plan hil diýär. Ol bidgatçylardan, ol ýalňyş ýollarga adamlar nirde ba diýsem Kur'anna ba diýär. Kur'an'a gidip görýärmi? Ýok. Öz ýandan bir zat toslaýdy, Kur'an'a bar diýip goýberýär. Ya bolmasa başga bir ýalňyş bir zat ýaýradýar. Nirde ba diýsem, plan hadisde ba diýär.
Ol hadisi gözleýänmen ol hadis toslama bolup çykýar. Ya olmasa bir gep aýdýa, nirden alyp aýtdyň, plan alim aýdypdyr diýär. Nirde aýdypdyr diýsen, nirde aýdanlygy ýok. Musulmanlar ne? Şoňa benzer zatlaryň arkasy bilen musulmanlaryň içine ýalňyş zatlar girýär. Hususan bir ilimsizlik bolsa, jahillik bolsa, ara ýankyalakka Sowet Soýuz ýalakka bir uzun ateistlik wagtlar zatlar girse, ara ilimsizlik döwür girse, molla alimyň hakyky ahunyň azalýan wagtlar bolsa, insanyň arasynda näme şeýdip ýerleşýär şoňlar zatlar. Bir azacık insan bir zat ananna pikirlenmeli. Misal üçin Ebu Hanife rahmetullahi aleyh Sowdan pir diýip kim diýipdir? Biz soramallan meger şunu. Kim diýdi Ebu Hanife rahmetullahi aleyh? Allah rahmet etsin, ulu alimimiz, başdaýjymyz. Sowdagar bolupdyr, oňa da gurrun ýok. Emma Ebu Hanife rahmetullahi aleyh Sowdan pir diýip kim diýdi? Öz diýdim, men Sowdan pir diýdimi? Sowdada menden ýardam soraň, meni kömege çağıryn diýdimi? Ya okuwçylar diýdimi? Nirde başy? Ya olmasa insan pikirlenmeli dälmi? Ebu Hanife rahmetullahi aleyh Sowdan piri bolmaka, ýani dünýä gelmeka, Sowdan piri kim bolupdyr? Ya bu wazypa boş galdymyka? Ya olmasa musulmanlar asla kim nämen piri bolmaly, kim karar berýär? Kime göre şu zatlar? Ne musulman da onlar şu zatlar pikirlenmeli biz. Ağişan Allah rahmet etsin. Türkmen alimimiz dine hizmet edipdir. Türkmenler dine çağırıpdır, azyrlyga çağırıpdır. Emma ojorun piri Ağişan, ne ýanky ojorun piri Ağişan hep kim diýipdir? Men ojorun piri diýipdirmi? Nerden çykan zat bu gurrun? Ya olmasa Davud Peygamber aleyhisselam Peygamber oňa gurrun ýok. Davud Peygamber aleyhisselama demir mucizesi berilipdir. Oňa da iman farz, oňa da gurrun ýok. Emma Davud Peygamber aleyhisselam demirlerin piri, ula galsan Davud Peygamberiň ýoluna aýdylanjagyny aýtmaly diýip kim diýipdir? Nirde bar musulman doganlar? Ne şolaryň musulman doganlar hiç biriniň jogaby ýok. Ygtybarly delil bolup biljek hiç zat ýok. Öňe mışmış. Ya da bir erteki ýalak ýazylan kitaplar var, şolar bolmak ihtimal. Ya olmasa musulman doganlar başga bir misal berelim. Canny gurban etmek ibadet. Allah Teala'dan başkasının yoluna canını kurban etmek bolmaya. Men diýemek, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de Sahih Muslim'de Hazreti Ali radıyallahu anh'tan, Sahih Muslim'de Hazreti Ali radıyallahu anh'tan rivayet edilen hadisinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär? La'anallahu men zabaha li gayrillah. Allah Teala'dan başkası üçin canını kurban edene Allah lanet etsin diýär. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in sözü. Allah Teala'dan başkasının yolunu canını kurban etmek bolmaya. Çünkü canını kurban etmek musulmanlyk olar ibadet. Namaz nähilek ibadet bolsa, namaz nähilek dine Allah üçin okulmaly bolsa, kurbanlyk, canını kurban etmek hem ibadet. Allah Teala'nın adı bilen Allah yolunu diýip canını kurban etmeli. Ama bizim aramızda käbir kişiler näme diýär ula galsa? Davud Peygamberiň yoluna diýip canını kurban edýär. Ve gengeri öldüren canlısının kanından aliyada alan uluğunun tekerine çırşaya ya da nomuruna çırşaya. Musulman doganlar damak kan necaset, hapazat, necisat. On bir yerine çırşamalı, maşinine zadına çırşalma, hapazat onu arassalamalı, degenem bolsa yuğmalı. Indi seredin musulman doganlar dinin adı bilen näme edilip ýör? Davud Peygamberiň aleyhisselamyň adı bilen nämeler edilip ýör? Bir insan pikirlenmeli şu zatlar. Ya bolmasa musulman doganlar aýdym sazyň piri diýerler. Aýdym saz İslamda haram. Haram zadyň piri diýip haýsy şeytanyň akylyna gelýär bu? Yasama düşünje seredin. Ogurluğun piri diýär, buna gurulap durmagam gerek kel, akyly bar adama düşünükli ogurluğun piri. Ene musulman doganlar şu zatlar delil esasynda, Kur'an esasynda, sünnet esasynda, sahabadan gelen ilim esasynda serestek, sagdyn akyl esasynda serestek, ýagşy zatlaryň adyny, peýgamberleriň adyny ullanyp düzülen näme toslaman ançlar şular. Diýmek musulman doganlar dersimizi jemlesek, iki zady biri-birinden aýyrmaly biz. Peýgamberler barada dogry inanç bilen ýalňyş inancı
Weli takwa pir adamlar barada doğru inanç bilen yalnız inancı biri-birinden ayırmalı. Peygamberler ve peygamberlerin mucizelerine iman etmek Müslüman doğanlar farz. İman etmeyen kafir oluyor. Kafir oluyor. Emma peygamberlerin adını ullanıp düzülen yasama inançlara aslı bolmayan zatları peygamberlere yönkölen zatlara inanmalı değil. Bul haram. Ya olmasa Müslüman doğanlar öwliya, takwa, salih kişileri sila hormat etmek bizim ehli sünnetin akidesi şol. Kim öwliyalara, salih insanlara, takwa adamlara, hakiki pirlere sila hormatsızlık etse biz diyas bul adamın düşüncesi bozuk. Ehli sünnete göre bul adam doğru yolu değil diyas. Öwliyaların kerameti hak. Emma Müslüman doğanlar öwliyaların, pirlerin adını ullanıp yayradılar, mışmışlar. Yasama gurrumlar, delilsiz gurrumlar, bular näme? İnkar etmeli, bular kabul etmeli. Allah Teala bizi doğru yoldan azdırmasın, neslimiz doğru yoldan azdırmasın ve her işimizi Kur'an ve sünnete layıklıkta etmekle Allah Teala hemmemize tevfik versin, muvaffak kılsın. Elhamdülillahi Rabbil alemin.